Nime küstüň Baýka kahar etme indi agzymdan kaçdy. Parada gatnaşdyň mı Baýka? Eý parat haýsy parat bilen? Oruslary men goldamok oruslar haramlary bilen. E Ine bu koýsaňa oruslar bile goldaýa göt. Floki. Göt 5 ýyl mundan öň bile Maksat Putini Putin gel Maksat Baýramowiçden Putin gel bile pul anamı alyp sik babam ýörýän-ä ol bu diýip ýörýän bara. adam sen o. O Maksat Boka aga bar geplersem indi Moskwadan çykyp. bara şondan bilen pul alyp ýörýän-ä bu Floki bara. Kim? A sen Maksat Baýramowiç bilen gatnaşdyň-a bir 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 wagtlar. E, bolmadyk zady ýa geplemeýeli me Baýram tamam. Komik. Mene bara sana şunday nime berem akara 10 ýyl yza git 2015-e git i öňümizde hem ýana 10 ýyl bereme 2035-e çenli ne bir de aktiviste ne bir de bu diasporam diaspora ýok e, siyasetçilerinden liboý birinden bir kuruş alanymy dokaz edibersen gel istediğini edeme.